Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Doğunçuklam salavat şerif manası Allahümme salli ala Muhammed manası Hudaya Rabbim Allah men peygamber canı gowuriyen men mehabbetim şol beýige ýetirginnidige Allah'dan dileyen peygamber gowurýarlygyny peygamber canı ýetirdidige salavat şerifinde mahkam gaýymdyr. Salavat şerif iki dünýe nurdur. Hem Allah'ını zikretmektir, hem peygamber canı zikretmektir. Bir toforlar düşünýär salavat şerif diňe peygamber zikretmek mukadip bir ýaňyşdyr. Allahümme salli ala Muhammed hem Allah'ını we hem Resulullah'ını zikretmektir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme sallim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Selamen celilen ve cemilen adede ma ahsa kitabuk ya zel arşil azim. لو أن لي مالا mali yok. Allah'ın huzuruna canı veren aytya, ey Rabbim Allah, minne malım olsa şüzde kovu işleri etjektim da, öylünüp bilmeýärleri örjektim, zindigisinde kynçylyklary gollaşjakdym, malım yok men ni aýdýa. Peygamber aýdýa, şo kowu iş eden adam menen, şu canı bilen Hudaýyň huzuruna aýdan adam kıyamatda sogaby dippi dipseň diýdi. Qaytay deyin. Bir adamın malı bolýa, ýakşylyk etdiýä, gowluk etdiýä, sogaby iş etdiýä, her sogaplar bolsun. Emme biri wa şonu etjek bolýa, maly ýok, güýji ýok. Aňlyp galýa, men neşjiri malym bolsa jan Hudaý, men neşi gowy işleri etsedim da dip. Men neşi mal elime düşse şo işleri etjek da diýse. Peygamberimiz aýdýan fe ecruhu Mahtum ulişan näme diýe? Ikimi de aýdýa, jowan oglanlar aýdýa. Bülbüller hüjüm eden hawaly baglar. Bülbül senden geçer, fagan öýlenmez. Ey awadan bag, üstüňde näme? Bülbüller hüjüm edýär. Awadan bagda üstüne nıgmat dökülüweti, awadallygyňma, puluňma, gelşigiňma, jawharlygyňma bilbil senden geçer, fagan öýlenmez. Ýüzüň mürşip batandyr birun, garrýarsyň. Ya yerine tegine girersin. Yağışlı, yağmurlu, ümürlü dağlar. Hey berekallah mahtum ulişan. Yağışlı, yağmurlu, ümürlü dağlar. Siller senden geçer, duman öýlenmez. Üstüne nıgmat bir ady dökülüp duran jowan oglan. Hey jowan gelin, ey jowan gyýyl. Hep ikimi de aýdýar şunu. Yağışlı, yağmurlu, ümürlü dağlar. Bir dağlar bolýa, üstünden ýagyllar, garlar ýagýar, we çeşmeler akyp başlaýar. Dinleň, Hazreti Ömer'in ýanyna bir adam birini öwüpdir. Bir gowadam dip. Hazreti Ömer aýdypdyr, durda dipdir. Şu mescide gatnap duruşyny görüp pewri öwýäňmi dipdir. Hawa dipdir, 5 wagt mescide bar ýa dipdir. Hazreti Ömer näme dipdir? Mescide bar ýan bolsa, imanly adam dipdir, gowadam dip öwme dipdir. Gowadam dip öwjek bolsaň, ýa mamyle dip görersiň, ýa musafirete dip görersiň, ondan bäri öwme dip. Mescide gatnaýa dip imanly adam dip, musulman adam dip, gowadam dip öwme dipdir. Mamyle dip gördüňmi dipdir. Musafirete dip gördüňmi dipdir. Azajyk bahane bilen imamdan ökeleýär. Näme diýip mescide gelmeýär? İmam bilen oňşmaýan diýär, näme? Ýer dawaňma. Gel namazyň oky gitdi, işiň näme? Näme diýip, şonda azan keş boljak bolsa men mescide gelmeýän. Näme işiň bar? Aýa bir jarysy. Gel mescidiňe Hudaý bilen bir adamyň bahanedy Hudaý bilen näme gurşy edýän sen? Sen Hudaý bilen gurşy edýän. Ha?
ben mihmanımdan ökele ben oyuma gelmeli. Bir Allah'ın mihmanı bula eyzi der ki mescidin. Bula nurdan karanqılığa akidiye. Ondan kurtarmaya ha, ondan öýünde oturup cemaatden hem galyp ondan ay indi namaza okamak diye şoň aýanmanlyk edip diye. O gıybet ediyor, tohmet ediyor. Olarky kazanjalar sowaplarynda gıybet tohmet bilen aýyrýar. Indideki sowap etmeye, şoň bilen ikelini burundan saklam, kepene dolanyp akça bolmam barýa. Bir lehzede de o da tebdil ediyor, munkar nenkir geliyor.